Bizim bir çıkışymyz. Sen hemme görüşüňi ýapýar. Oňsoň bizi ýanky rejimle işleýär diýip aýdan kişi bolýar. Bir kelläň işleýän bir gürläňde. Bir logika deňelmeli. Yok Şu ýaly beynisini pıtradyp derler. Bolmasa. Düşünýär soňra ýöne ýapyşyp dur dewlet aktivistlerine, ýöne ýapyşyp dur. Biz ýyklamyk, öňüňi diýär. Näçe öňüňem aňydan zakar gelýär. Ýöne basyp dur. Zakar hajyň üstüne gelýär, gönnün gönü gelýär. Ýöne basyp dur. Muny ýanky bilen näme bilemok. Tökmek üstüne tökmek. Killetinden bir ideýalar çykaryp, aşağı bilen näme tutturdylar, ine dewlet aktivistleriniň men hiç tap diýemok. Sen aýtdyň eýem, aýtjaklarym. Ya Farhady tutturdury, ine dewletin gany bar, bir kelle geljek zat. Bizler soň habarly bolduk, senden soň habarly bolduk şoň tutulanyna. Tutulanyna men Zoom'a baryna birinji bilen söýgen sen şoňa maşenikler diýip. Näçe paýda bol? Hemme garşy bolan şoň gollamana. Görüşýärdiň şoň garşy. Inni bolsa Farhadyň arkasyny tutýan bir adam. Men prinsipiýan şoňa jogap beremok.